Gepleýär Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 12 ýanwarda Gökdepe tragediýasyna tegelek 140 ýyl doldy. Paşa Russiýasynyň goşunlary bilen türkmenleriň arasyna 140 ýyl mundan azal bolup geçen gan döküşikli söweşde Paşa goşunlary türkmenleriň iň soňky ýyry galasyny, häzirki Ahal vilayatynyň çäginde ýerleşen Gökdepe galasyny syndirdi. 12 ýanwar sowuk gyş güni biziň erkana ýaşaýyşymyzyň iň soňky güni hem türkmençiligiň mazara dıkylan güni boldy. Şol elhenç günden biziň tutuş köni durmuşymyzyň harabalygyna öýesi bowran täze durmuş başlany diýip türkmen intelligenti Seyitmurat Öwezbaýew Gönübek atly işini Gökdepe söweşine gatnaşan türkmeniň gurrungyny getirýär. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň mundan azal Gökdepe söweşine bagyşlanan sanlaryna onu hatyrlamagyň ähmiýeti barada gurrun gozgodyk. Hasazal Gökdepe söweşine hatyrlamagyň ýürüýte senetiniň resmi hatyry günüň 2014-nji ýyldan soň garaşy Türkmenistanyň senenamasynyň aýrylmagy. Munyň arkasyndaky mümkin bolan sebäpler barada söhbet etdik. Erkin pikirli türkmen intelligensiýa wekilleri hatyry gününi saklap galmagyň ýaş ösdürümleri watançylyk ruhuny terbiýelemekde. Şeýlede watan üçin, ar namys üçin wepat bolan Gökdepe gerçekleriniň hatyrasyny tutmakda ören uly ähmiýeti eýedigini aýdýarlar. Bu sene Türkmenistana tas 6 ýyl bäri resmi hatyry gün hökmüne bellenilmeýär. Garaşylygyň ilkinji ýyllaryna 12 ýanwar erkin pikirli türkmen intelligensiýa wekilleriniň tagallalary bilen türkmen halkynyň arasynda hatyry güni hökmüne giňden bellenip başlanypdy. Türkmen tarihçilary Gökdepe söweşiniň türkmeniň taryhyna iň gan döküşikli, iň gaýdygysyz söweşleriň biri bolanlygyny aýdýarlar. Paşa goşunlary Gökdepe birinji gezek general Lamakiň ýol başlygyna 1879-njy ýylyň awgust aýyna, ikinji gezek general Skobilfiň ýol başlygyna 1880-njy ýylyň dekabryna hüjüm edýär. Türkmenler birinji hüjümne basyp aljylary ýyda serpikdirmegi başarypdyr. 23 gün töweregi dowam eden iň gan döküşikli ikinji hüjümne Gökdepe galasy syndyrilýar. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly türkmen taryhyna bolan beýleki möhüm wakalardan tapawutlukda Gökdepe söweşi barada ummasyz köp maglumatyň bardygyny aýdýar. Bargynçylyk Rus paşalygynyň Türkmenistan SSR-iniň hemde garaşly Türkmenistanyň her haýsynyň öz taryh çeşmelerini mazmun taýdan başgaça şöhrelendirilýän ýaly. Ýöne söweşlere şaýat bolan ýene bir tarap bar. Ol hem 19-njy asyrda türkmen topragyna syýahat eden Günbatar syýahatçylary. Olaryň arasyna Gökdepe söweşine şaýat bolan žurnalistlerim bar. Eýsem olar öz galdyran ýazgylaryna Gökdepe söweşini nähili suratlandyrýar. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sany 19-njy asyr Günbatar jurnalistleriniň hemde syýahatçylarynyň galdyran ýazgylарyndan ugur alyp Gökdepe söweşine nazar aýlamaga synanyşýar. 19-njy asyryň ikinji ýarymy hususan şol wagtky Orta Aziýada döwrüň iri imperialist güýçleriniň arasyna Great Game ýagny beýik oýun adalgasy bilen syýasy taryhy girdi. Şol sebäpden synçylar şol döwrüň çeşmelerinden söweşler barada obyektiv maglumat tapmagyň aňsat däldigini aýdýarlar. 19-njy asyrda Rus goşunlarynyň Orta Aziýadan harby hüjümlerini Günbatarly jurnalistler ýakyndan ýazarlapdyr. Meselen Beýik Britaniýanyň The Magnet neşriniň 1879-njy ýylyň 20-nji oktýabr sany German Köln gazetiniň Sankt Peterburgdaky korrespondentine salgylanyp
general Lamaki'nin Gökdepe'den birinci ekspedisiyası barada habar berýär. Ruslar bilen teke türkmenleriniň arasyndaky Gökdepe söweşi ady bilen çap edilen habarda İngiliz neşri teke türkmenleriniň öz howpsuzlyk postlaryny Ruslara garşy edermenlik we erjerlik bilen goranlygyny habar berýär. Şeýleden neşir birinci Gökdepe söweşine Ruslaryň harby güýjüniň 5 götürüminiň ýitirilendигini aýdýar. Bu maglumata görä birinci Rus ekspedisiýasyna 337 at 8000 töweregi düýe ulanlypdyr. Olaryň 2000 sanysy Gırgyz düýeleri, 6000 sanysy Türkistanyň beýleki künjeklerinden getirilen düýeler ekeni. Azatlyk ekspedisiýasynyň esasy obyekti syr bolmagyna galýar. Ýöne harby tehnikalardan hemde ekspedisiýaga gatnaşan eskerleriň sanyndan çen tutulsa, munyň ozalky ýyllaryň ekspedisiýalary ýaly ýöneköý gözleg barlygy niýetlenen bolmagy mümkin näl diýip Magnet Britan neşriniň 1879-njy ýylyň 20-nji oktyabr sany Köln gazetiniň habarçysyna salaglanyp habar beripdir. Birinci Gökdepe söweşi 1879-njy ýylyň 28-nji awgustynda boldy. Dürli çeşmelere görä Azatlyk ekspedisiýasy üçin Rus padşalygy 1879-njy ýylyň ýanwaryna 11000 töweregi eskeri taýýar edipdir. The Magnet İngiliz neşri birinci Gökdepe söweşi barada beren habaryny Russiýanyň Golos neşrine de salglanýar. Golos gazetiniň 1879-njy ýylda çap edilen 276-njy sany birinci Gökdepe söweşine Azatlyk türkmenleri bilen bir hatarda marly söweşçileriň hem gatnaşanlygyny habar berýär. Habarda aýdylmagyna görä Golos gazetiniň ýörgüti habarçysy Arşmanna bir türkmen bilen gurrundaş bolýar. Ol söweşe Nurberdi hanyň oglunyň maradan bir näçe müň esker alyp gelendigini ýazýar. Dürli çeşmelere görä birinci Gökdepe söweşine 3000 töwereg Rus eskeri gala hüjüm edýär. Gepin gerdişine maglumat üçin aýdylsa Nurberdi han 1850-nji ýylyň ahyrlaryna Akala han saýlanýar. Ol 1855-nji ýylda Sarax söweşine, 1858-nji ýylda Garrygala söweşine, 1861-nji ýylda Mar söweşine gatnaşypdyr. Nurberdi hanyň ogullary Berdimrat han, Magtumul han we Muhammed Ýusup hanlar. Berdimrat han birinci Gökdepe söweşine wepat bolýar. Nurberdi hanyň özi ikinji Gökdepe söweşiniň öňýany aradan çykýar. Onuň ornuny Magtumul han kakasynyň hormatyna wagtlaýyn han saýlanýar. Nurberdi han häzirki Bäherdin etrawynyň Hankary zobasynyň gaýrysyna ýerleşýän Seýitmurad işan gonomçylygyna jaýlanýar. Britan jurnalisti Edmund O'Donovan Gökdepe söweşi döwrüne 1880-1881-nji ýyllarda türkmen topragyna syýahat eden seýrek Günbatar jurnalistleriniň biridir. Ol ilki Iranda bolup soňra häzirki Türkmenistanyň çägine geçýär. İlki Akala barýar. Onuň üstünden häzirki Mar vilayatyna geçýär. O'Donovan Merivde bir näçe aý türkmenleriň arasynda ýaşapdyr. Onun galdyran ýazgylaryna görä ikinji Gökdepe söweşiniň öňýany Nurberdi hanyň ogly Magtumul han O'Donovan entek maşatda wagty onuň bilen aragatnaşyp geçipdir. Men henüz Şahrutda wagtym eýam Ahalyň hany we Gökdepe'niň serdary Magtumul hany bilen aragatnaşygy ýola goýupdym. Ol meni Rus içalsy hasaplamaga gaty meýilli. Meniň hana ýazan hatyma kömek eden mollada meni general mayor diýip suratlandyrmak bilen ýagdaýlary hassa bulaşdyrdy. Şeýlelikde han hassa şüpheleni diýip Britan habarçysy ýazan ýatlamalarını aýdýar. O'Donovan türkmenleriň özüne Britan hökümetiniň wekili hökmüne de garanlygyny aýdýar. Türkmen intelligenti Seýitmurad Öwezbaýewiň Gökdepeden ýygynan maglumatlary Britan jurnalistleriniň aýdýanlaryny tasdikleýär. İngiliz wekili olaryň adyndan gürlän adam ýagny Edmund O'Donovan ýaraw kömegini berjekdiklerini wada etdi. Emma ahyryny çenli şol kömek diýilýän gelmedi diýip Öwezbaýew Gökdepe söweşine gatnaşan Günübegiň sözlerini getirýär. Britan jurnalistiniň ýatlamalaryna görä Magtumul hanyň ugurudan wekili maşada baryp O'Donovan bilen görüşipdir. Ol men syýasy agent diýipdir we öz watandaşlarynyň bir topar isleglerini maňa ýetirdi. Ol egerde özlerine ýarag bolsa, hatda iň bolmany köne ýaragan bolsa, Ruslardan gorkmazlyk diýdi. Olaryň altydan birine de ýarag ýok ekeni, ýöne hemmesine diýen ýaly gylyç bar ekeni. Soňra maňa habar getiren öz watandaşlarynyň Ruslaryň agylygyna boyun bolman özleriniň soňuna çenli görüşmek kararyna gelenliklerini aýtdy diýip Britan jurnalisti Gökdepe söweşiniň töweregindäki ýagdaýlar barada ýazgy galdyrypdyr. Men olary Angliýanyň Russiýa bilen söweşde däldigini, eger söweşde bolan halatyny da onuň teke ýurduna serişde uğratmagynyň mümkin däldigini düşündirdim diýip olaýdýar.
Bu ugurlyň döşlügiň özi hem türkmenleriň basyp aljylara garşy göreşmek üçin özlerine daşardan yaran gözlendigini görkezýär. Iň bolmana pul urusunlar diýip Magtymul hanyň wekili Britan jurnalistiniň sözlerine görä oňa ýüzlenipdir. Magtymul hanyň wekili maşatdan gaýtjak wagty gysga wagtyň içinde meniň bilen Gökdepede duşuşmaga umyt bildirýändigini aýtdy diýip o donumun belleýär. Russiýa ne Gökdepeni ne de Aşgabaty bir ele geçirenden soň asla sypdyrmaz diýip 19-njy asyrda Britan jurnalisti pikir ýöredipdir. Ol bir näçe wagt Iranda bolandan soň häzirki Türkmenistanyň çägine ahal etegine barýar. On 2-nji ýanwar güni ir bilen bir teke düzlügine 2 kilometr töweregi ýokurdan seredýän dağa çykdyk. Ol Gökdepeden bolsa 20 kilometr töweregi aradaşlykda ýerleşýändir. Men goşa dürbin bilen Türkmen galasynyň suduruny hemde hüjümçüleriň umumy pozisiýalaryny arkaýyn görüp bilýärdim. Ýöne meniň ýerleşýän ýerim jekme-jeklikleri belli awalardan gaty uzakdady diýip Gökdepe galasy synan güni oňa uzakdan dürbi bilen tomoş eden Britan jurnalisti ýazgy galdyrypdyr. Ýaraglardan çykýan tüssü dumany we söweşijleriň hereketlerini seredip men çynlygy hüjümüň başlananyny açaçan görüp bilýärdim. Ve men munyň netijesini alada bilen synadım diýip ol galanyň synyşyny gurrun berýär. Ol gala synandan soň adamlaryň şol sany aýallaryň we çağalaryň topor bolup Dünýädepeden gaçyşyny gurrun berýär. We howpsuzlyk aladalarynyň arasyna özüniň kelte çynarda düşlemezlik kararyna gelendigini aýdýar. TJ-niň KK-nyň üstünden geçip Mara tarap ýola düşýär. Uruş korrespondenti Edmund O'Donovan Gökdepe söweşinden 2 ýyl töweregi soň 1883-nji ýylda Sudana edilen bir İngiliz-Misir ekspedisiýasyna El Ubeyd söweşine aradan çykýar. Ol Irish Times The Daily News ýaly neşirlerde habarçy bolup işläpdir. Amerikanyň raýy turşy döwründe New York Herald gazetine habarçy bolup işlän Amerikaly jurnalist, ýazgyjy we syýahatçy Thomas Wallace Knox Waterloo'dan bäri bolup geçen aýgytly söweşler kitabyna Gökdepe söweşi barada maglumat berýär. Kitap 1815-1887-nji ýyllar aralygyna dünýäde bolup geçen möhüm söweşlerden we harby hereketlerden söz açýar. Onuň maglumatlaryna görä general Skobelew ölmezden bir az salym öň Gökdepe söweşi barada bir dostuna şeýle diýipdir. Biz Krasnovodska baryp düşenimizde uly ýalňyş goýup beripdiris. Biz göni hereket etmegiň deregine bir topar harby aňty bu işlerini bilerek wagt sarp edip haýaly hereket edipdiris. Munyň netijesinde biz türkmenlere ýuwaş-ýuwaşdan nädip söweşmeldigini öwredipdiris. Şeýlelikde olar şeýle bir ussat söweşdiler bolýan olary almak üçin bir topar hüjümleri amala aşyrmaly boldyk diýip general Skobelew aýdypdyr. Ýöne beýlik tarapdan tarih kitaplaryna görä türkmenler Ruslar gelmezden ozalam söweşici halk hökmüne tanalýan ekeni. Russiya general Skobelew'in hormatyny Moskwanyň merkezine oňa heýkel dikdi. TripAdvisor saytyndan Skobelew'in Moskwadaky heýkelini synamak mümkin. Heýkelde Skobelew çarpaýa galan atyň üstünde otur. Ýöne Türkmenistanyň bolsa Gökdepe şehitleriniň hormatyny ýurtda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna esaslandyrylan resmi hatyra güni 5-6 ýyl mundan ozal milli senenamadan aýryldy. Tarih çeşmeler Gökdepede 22 000 töweregi türkmeniň gyrlandygyny aýdýar. On 4-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna berilen interwýusyna türkmen ýazgyjy we syýahatçy Hudaýberdi Haly Gökdepe söweşiniň hatyrasyny tutmagyň ähmiýeti barada şeýle gurrun berdi. Gökdepe galasynda bolan söweşleri, onuň ahirki getirilen netijelerini ýatlamak Türkmenistan üçin iňen möhüm bolup durýar. Sebebi Türkmenistan özüni garaşsyz döwlet diýip elan etdi. Türkmenistan şu ýylyň güýdünde öz garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny bayram etjek bolýar. Egerde biz garaşsyzlyga ähmiýet berýän bolsak, onu isletek de islemesek de Gökdepe söweşini hökman ýartlap geçmeli bolýar. Sebebi Türkmen topragynyň kolonial ýurda öwrülmegi Kut Gökdepe galasynyň synan gününden başlapdy. Şonuň üçin Gökdepede bolan söweşleri ýartlap geçmek şu gün Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň ähmiýetiniň näme derejede beýikdigini görkezýär. Ine şoňa laýyklykda da Gökdepe galasynyň synan gününi hatyralamak, günüden güni şu günkü garaşsyzlygyň ähmiýetini ören beýgeltýär.
Egerde biz Gökdepe galasyny unutsak, onu şunki garaşsyzlyk diýilen dawaranyň ähmiýeti de peşedýär. Hormatly dinleyijiler, Dünýä Türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.